Şeýh sözi bar, musulmanlaryň içinde şeýh diýýärler, pylan şeýh, şeýh Ahmet, şeýh Hamid, şeýh Osman ýalak. Şeýh sözi musulman doganlar arapça söz, sözlükdäki manysy ýaşuly diýmek. Araplaryň arasynda musulman doganlar şeýh sözi birnäçe manyda ullanylýar. Şeýh sözi ýaşuly ýa-da sylanylýan adam, alym manysynda ullanylýar. Mysal üçin pylan tiräň şeýhi, şeýhul kabile, Pylan tiräň şeýhi diýip, ýagny şol tiräň baştutany manysynda ulanýarlar araplar. Pylan şäheriň şeýhi, ýagny şol şäheriň häkimi, baştutany manysynda-da ulanýarlar. Ýa-da sylag-hormat manysynda şeýh fulan, şeýh Usman, şeýh Umar diýip, sylag-hormat höküminde-de ulanýarlar we alym manysynda-da ulanylýar. Din ugrunda bizde okan kişä ahun diýlişi ýaly arap ýurtlarynda şeýh diýýärler musulman doganlar. Ýene-de musulman doganlar musulmanlaryň arasynda giňden ulanylýan sözleriň biri ustad sözi. Ustad Ahmet diýýäs, ustad Taha diýýäs, ustad Ebu Bekir diýýäs mysal üçin. Ustad sözi musulman doganlar arapça ustaz sözünden alnandyr, manysy mollym, halypa diýen manydadyr.